Bir ehli sünnette bir baat bilen doğrusu hiçbir namaz yok yani. Namazı ayat deyip tezirttin merfezay mezadida bir tebliğat etiyerler. Gün tutuluptur. Ayet tutuluptur. Şoňa meňeş bir haýty bir dap bolanda namaza ayat okuymaly diýip balaam tebliğat etýärler. Ehli sünnetten gaýride bar. Ehli sünnette çizi benam namaza ayat yok musulmanda. Bir zadi ki Allah Taala Peygamberimiz şoňa at beripdir, şu adata kıyamet taklamaly. Başga bir at ortaga getirmeliler. Gün tutulmaklyň bir ady bar. Kusuf diýilýär, husuf diýilýär, ayat tutulmaklyň bir ady bar. Osam şondan ayet tutulanlar nefil namaz okuyor öyle. Her kim enfiradi okuyor. Gün tutulanlar da aslında cemaat bolup da hiç çıkıp okuymalı. O bolmadı her kim ölçüdegani okuydun. Buna şu gün tutulmak nefil namaz okuyor, nefil namaz okuyor. O şoňa meňeş bar ahim. Haydi bir şeriatda bir dadın adı belli edilipdirmi? Şu garaşy dinimiz goýmaly şoňa hemme dadyn goýmaly. Bu her ýerde o gapdalan bir dakika bu gapdalan bir dakika gelecekde bir başga bir raport döreýär ahim o. Şu her zady şol Allah Taala'nın Peygamberine doğrusu aýdanna waraje şoň adyny da, şoň şeklini de, şoň hemmeden goýdy wagt gerek musulman doğru. Şeriatda kan namaz var, namazyň ady var. Tahiyyatul wudu diýilýär. Ne kadar togapyl zat. Tehet kılandan sonra imanın öyle gitmeyerken iki rekat nefil namaz okuymak. Tahiyyatul mescid diýilýär. Mescide var yardım. Şonda oturmakan okuymaklık. Oturup da turup okuyan onda da irat yok. Elbette dan atandan sonra erti namazda baranda tehdil mescid doğru der musulman doğru. Şu da nefil okuymakla fakat tünnet okuyup başarıyordun. Öğünde okuyup durursun ya bir mescid okuyordun. İradı yok. Eşrak namaz değil diye günde ondan sonra 20 dakika sonra okuyor diye. Çarş namaz değil diye öğleden 2 saat yarım tarih önce şu vakti başlıyor. Reketi belli, zatı belli musulman doğru. Namazda hazret diýilýär bir kynçylyk düşende Peygamberimiň öwründe namazy bar. Onu okuýar, gece tahajjud diýilýär. Daňdan öňçek, ýatdan sonra wagty başlaýar, daňa çeldim. Şawat okuýar. O şoňa men musulman dogan haýty bir zady ki şeriatda şoňa bir at goýulypdyr, şony başgaky mezhep, başgaky tertiplerden, başgaky ählislerden gaýrine mutassir bolup adyny ötketmeli musulman dogan. Pederne tedin gitadam boldy ehli sünnette bir hiçbir namazı bename namazı ayat musulman doğum billerde yok yani.